Öz territoriyasında koronavirusun bardığını iqrar etmeyen Türkmenistan ona karşı görüşünü devam ettirýär. Şuňlar Aşgabatda koronavirusa karşı köpçülüklerin vaksinasiýa geçirilýär. Köçelerde dezinfeksiýa çäreleri görülýär. Häzirki wagtda ýurdun esasy Howa derwedetiniň yerleşýän welaýatynda COVID-19 hastalary üçin täze karantin zolagy gurulýar. Aşgabatda ýaş 60 ýaşdan geçen adamlara, şeýle-de mogallimlere, polisiýa işgärlerine we medisina işgärlerine gaýtadan vaksin edilýär. Tanjym üçin Ortiýetiň Sputnik Light vaksinasy ulanylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä Sputnik vaksinasy ulanylyp edilýän tanjymlar paýtagtda 29 ýanwarda başlanypdyr. Vaksinasiýa şäheriň saglyk öýlerinde edilýär. Türkmenistanda resmi taýdan hasaba alynan vaksinalar Ortiýetde we Hytaýda öndürilýär. Türkmenistan koronavirusa garşy tanjym etmegi hökmany eden az sanly dünýä ýurtlaryndan biridir. Şeýle-de bolsa resmiler koronavirusyň ýurtda hasaba alynmandygyny tutan ýerli öňe sürýärler. Azatlyň ýurdun saglygy saklaýyş edaralaryndäki çeşmelerini görä ýurt ýolbaşçylarynyň riýet etmegine garamazdan bu kesel bilen ýataglanlar resmi taýdan ýazga alynýar we bu sandyra görä pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda COVID-19-dan 25.000 adam ýogalypdyr. Son günlerde paýtagtda köçeleri we köpçülük ýerlerini dezinfeksiýa etmek çäreleri hem güýçlendirildi. Habarçynyň sözlerine görä akşamlaryna we gejelerine köçelere klorgeksidin sepilýär. Bu aralykda ýurdun gündorundaky Libap vilaýatynda täze karantin zolagy guruldy. Täze karantin Kerki şäherinde Amaderyanyň üstünden geçýän köprüniň gatdalynda guruldy. Bu barada Azatlyk radiosyň Libapdaky saglyk edaralaryndaky çeşmeleri habar berdi. Karantin zolagy ýurda daşary ýurtlardan barýanlary 3 hepdelik saklamak üçin enjamlaşdyrylypdyr. 300 adam üçin niýetlenen bu dietha aýallar we erkekler üçin aýratyn otaglardan, naharhana we hammamdan ibarat. Kerki şäheri daşary ýurt gatnawlarynyň köpüsiniň gelýän ýeri bolan Türkmenabaddan 200 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Şäheriň özünde de halkara howa menzili bar. Azatlyň aeroportdaky çeşmesi Kerkiniň aeroportuna halkara uçarlarynyň gelmegine we ýolakçylaryň täze karantin zolagyna eltilmegine garaşylýar diýip habar berýär. Azatlygyň Kerkiniň howa menzilindäki çeşmesine görä bu aeroportda daşary ýurt gatnawlarynyň hususan da Täjikistan we Owganistandan uçarlaryň barmagyna garaşylýar. Bu pandemiýa sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlary eltmek üçin goşmaça mümkinçilik döredir diýip çeşme belliýär we mundan başga da transowgan gaz geçiricisini gurmak ýaly dürli bilelikdäki Türkmen awgan taslamalaryna gatnaşýan dürli kompaniýalaryň işgärleriniň sanynyň köpelmeginiň hem göz öňünde tutulýanlygyny aýdýar. Azatlyk radiosy Libap vilayatynyň resmiýetlerinden bu ýagdaýlar barada maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda ýanwaryň ortalarynda geridilen gulplamadan soň gündogor sebete giriş düýbünden ýapyldy. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä söwda, hyzmat we güýmenje detgalarynyň ýapylmagy bilen birlikde ilatly punktlaryň we etraplaryň arasyndaky ýollar peteklendi tutuş welaýaty girmek we çykmak düzgüni çylşyrymlaşdy.